Bismillah we salatu we salam ala Rasulillah we ala alihi we sahbihi we men wala. La ilaha illallah kitabymyzyň inşaallah iň soňky baby olam näme? Ahadisu Ahadisun fi la ilaha illallah diýär. La ilaha illallah babatynda gelen hadyslar. Käbir hadyslar la ilaha illallahyň şertini aýtýar. Nähili suratda la ilaha illallah diýlende saňa jennetiň jennete girmekligiňe sebäp bolýar we käbir hadyslar näme la ilaha illallahyň fazylatyny aýtýar. Birinji hadys näme? Osman razyýallahu anhudan. An Osman ibn Affan ibn Affan razyýallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Men mata we huwa ya'lemu ennehu la ilaha illallahu dehalel jennete diýýär. Rawahu Muslim. Bu hadys Imam Muslim rahimahullahda gelýär. Näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Men mata kim ölende we huwa ya'lemu ennehu la ilaha illallah we näme bilip ölen bolsa diýýär la ilaha illallahnyň hakyky manysyny. Näme? Dehalel jennet diýýär. Ol adam näme? Jennete girer diýýär. Ýani şek şübhe ýok ol adamynyň näme jennete girjekligine. Ikinji hadys näme diýýär? Bulam Ebu Huraýradan bu hadysy näme? Imam Buhary rahimehullah rowaýat etýär. Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Es'adun nasi bi şefaati ýewmel kyýameti men kale la ilaha illallahu halisan min kalbihi. Iň bagt tapjak adam diýýär meniň şefagadymdan kyýamat gününde La ilaha illallah sözüni halisan min kalbihi arassa näme şirk şek şübhe ýetirmän näme kalbyndan ýüreginden diýen adam diýýär. Şu hadyslaryň hemmesi näme görşümiz ýaly la ilaha illallah'yň şertlerini aýtýar. Diňe manysyna düşünmän, diýlen zadyny edip, gaýtarylan zadyny gaýdylman diýlen la ilaha illallahyň peýdasy ýok. Şonuň şu hadyslarda birinji hadysa näme şertini aýtdy? La ilaha illallany diýýän adam ylmyny bilmeli. Manysyna düşünmeli, tawhide gelmeli, şirkden gaýtmaly. Ikinji hadysam näme? Halisan lillah arassa ýüregiňden diýmeli. Yani arassa ýüreginden la ilaha illallah diýýän adam näme şirkden, bidgatdan, bu zatlardan saplanmaly. Üçünji hadysam Itban ibn Malik razyýallahu anhudan. Bu hadysam Buhary, Muslimde gelýär. Näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem? Inna Allaha harrama alan nari men qala la ilaha illallahu yebtagi bizalika wejhallah. Ha şübhesiz Allah Tagala ody haram edendir diýýär. Kimde kim la ilaha illallany arassa Allaň yrzalygy üçin diýen bolsa diýýär, ýagny riýa üçin däl, malyny, janyny, abraýyny goramak üçin diýmändir-de, arassa Allaň yrzalygy üçin diýipdir. Hakyky iman edipdir Allah Tagalaň ýeke-täk ybadata haklygyna we ondan näme sogap umyt edip diýipdir. Ine dördünji hadys näme Taryk ibn Eşýem el-Eşje'i diýen sahabadan näme diýýär? Kala Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we selleme ýekul, Eşidipdir gönümel pygamberimizden şeý diýenini. Näme diýýär pygamberimiz? Men kale la ilaha illallah we kefere bima yu'bedu min dunillahi haruma maluhu we demuhu we hisabuhu alallah. Rawahu Muslimun. Bu hadys hem Imam Muslim rahimehullah rowaýat etýär. Näme diýýär pygamberimiz? Kim la ilaha illallah diýse, We kefere bima yu'bedu min dunillah we Allahdan başga ybadat edilýän zatlaryň hemmesine-de kapyr bolsa, terk etse, taşlasa, ana şol adamynyň näme maly, jany näme haramdyr diýýär, degmek bolýan däldir diýýär. Eýe muslim bolýar ol adam. We hisabuhu alallah we onuň näme hasabynam näme Allah Tagala berer diýýär. Ýani ulamalar näme diýýär şu hadysda iň esasy şertleriniň biri şu. We kefara bima yu'badu min dunillah diýýär. Şonuň üçin bir adam bilse diýýär, arassa näme Allaň ybadat edilmelidigini we Alla ybadat etse diýýär, namaz okasa, agyz beklese, zekat berse, haj etse, ýöne Alladan başga ybadat edilýän zatlaryny taşlap bilmese, meselem, alajasyny, gabryny, çöpüni, tümmegini, ol adam näme? La ilaha illallasynyň peýdasy ýok. Düşündiňmi? Näme diýdi? Men, şu taýdak men näme? Şert. Men qala la ilaha illallah. Şert etdi. Kim la ilaha illallah diýse, we kafara. Bime we men kafara ýene näme atyf bar we kimde kim hä La ilaha illallah diýip şo sanda-da näme gönümel göni bar çöplerden bar şirk edilýän zatlardan saplansa ana şol adam musulman ana şoň maly näme gany ellegirilmesiz diýýär. Bäşinji hadys Ebu Huraýradan näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Men laqita min wara'i hadal haiti yeşhedü en la ilaha illallah. mustaýkinan biha kalbuhu febeşşirhu bil jenneti diýýär. Rawahu Muslim. Imam Muslim rahimehullah rowaýat etýär. Ebu Huraýra bir gün pygamberimiz näme diýýär? Men laqita kime duşsaň diýýär min warai hadal haid diýýär. Şu haýatyň aňyrsynda, şu howlyň aňyrsynda. Haýat diýdi bir howly. Git diýýär, şu howludan aňyrda kim öňüňden çyksa. Ýani howla mefhumy ýok, ýani kim öňüňden çyksa diýdi. Kim öňüňden çyksa buşla. Ýöne şerti näme? Ýeşhedü en la ilaha illallah mustaýkinen biha kalbu. Kim näme la ilaha illallah şaýatlyk berýän bolsa, ýani ýeke-täk ybadata hakgal bir Alla diýýän bolsa, ondan başga ybadat edilýän zatlar batyl diýýän bolsa. Ana şu diýýän zadyna mustaýkinen biha kalbuhu ýüregi bilen ynanýan bolsa, bir Alla ybadat edilip, ondan başga zada ybadat edilmeli däldigine näme şeksiz, şübhesiz iman etýän bolsa diýýär, näme etmeli? Febeşşirhu bil jenne, oňa jennet buşla diýýär. Altynjy hadys Enes ibn Malikden, Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem, Ma min ahadin yeşhedü en la ilaha illallah we enne Muhammeden Rasulullah sydkan min kalbihi illa harramahu Allahu alen nar diýýär. Ahrajahul Buhari we lafzu lehu we Muslim. Bulam Buhari Muslimde gelýär. Näme diýýär? Ma min ahadin ýani islendik bir adam şaýatlyk berse, ýeke-täk ybadaty hakkyl Alladygyna we ondan başga ybadat edilýän zatlaryň barysynyň batyldygyna we Muhammet pygamberiň hakyky Allaň rasulydygyna Şu zada şaýatlyk berse çyn ýüreginden, ikiýüzlülik etmän, näme çyn ýüreginden diýse diýä, illa harramahullahu alennar. Näme şübhesiz Allah näme ony oda haram edendir diýä. Dowzah ol adamyny ýakyp bilmez diýä. Ýedinji hadys kimden? An Sehl ibn Hanif we Zeýd ibn Halid el-Juhani iki sahabadan rowaýat edilýär. Kala Ikisi aýtdy diýär, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeý diýdi. Beşşirin nase Ennehu men kale la ilahe illallahu wahdehu la şerike lehu wejebet lehul jenne. Adamlara aýdyň buşlaň diýe. Kimde kim La ilahe illallahu wahdehu la şerike lehu diýse. Ýani dille diýmek däl, onuň arapça şeý diýse diýen. Hakykatda türkmençe öwürjek bolsak näme? Kimde kim ýüregi bilen, dili bilen, amaly bilen näme bir Alla ybadat etmeli. Alladan başga hiç bir zada ybadat etmeli däl. Düşündiňmi? Bu hakykatdan hem bar ybadatlaryny bir Alla etýän bolsa, Alladan başga zatlara ybadat etmeklik batyl diýýän bolsa we ýüregi bilen hem şoňa ynanýan bolsa, hakykatda iş ýüzünde-de şo şondan görülýän bolsa, wejebet lehul jenne diýýär. Şoňa jennet wäjip diýýär. Hökman şoňa näme? Jennet berläýmeli diýýär. Taýyp. Sekizinji hadysam Ebu Huraýradan Imam Tirmiziň kitabynda gelýär. Näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ma qala abdun la ilaha illallah qat muhlisan illa futihat lahu abwabus sama hatta tufziya ila al-arşi majtanabal kebaira diýýär. Islendik bir gul diýýär, ha? Haçan diýýär, halisan lillah la ilaha illallah diýse, dili bilen We kalby bilen hem iman etse şoň manysyna, bir Alla ybadat etmekligine ynanýan bolsa, kalby bilen hem şek-şübhesiz we ondan başga hiç bir zada ynanmaýan, iman etmeýän bolsa, ybadatlaryna şirk ýetmeýän bolsa, oňa oňa asmanyň hemme gapylary açylar diýýär. Tä arşa barýança diýýär. Arşa barýança näme, onuň öňünde näme böwet hiç zat bolmaz diýýär. Şerti meştenebel keber, uly günä etmeýän bolsa diýýär şol adam. Bir adam uly günälerden saklanýar. We özem halisan lillah çyn ýüregi bilen, arassa kalby bilen iman etýär bir Allaha ybadat edilmekligine we etýärem. We näme Allahdan başga ybadat edilýän zatlarynyň barysy batyl diýýär we hakykatdan taşlaýaram, terkem etdi şo zatlary. Ana onuň näme Oňa je asmanyň bar gapylary açylar tä arşa çenli diýýär. Öňünde böwet durjak zat bolmaz diýýär. Ýöne näme? Şerti uly günä etmedik bolmaly. Ýani şol adam jenneti, arşa çenli asmanyň gapylary açylan adama inşaallah jennetiň gapylaram açylýar. Dokuzynjy hadys kimden? An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men kala la ilaha illallah muhlisan dakhalal jenne. Näme diýýär bu hadysda pygamberimiz? Kim näme la ilaha illallany arassa diýse, ýani arassa la ilaha illallany diýse we etýän ybadatlarynam arassa Allah üçin etse näme dahalel jennete diýýär. Ol adam hem şeksiz şübhesiz jennete girer diýýär. Görýäňizmi hemme her bir hadys la ilaha illallahyň bir şertini aýtýan eken. Diňe diýeniň ýetenak eken. Şo diýýän zadyň buýurýan zatlary bar, gaýtarýan zatlary bar. Şo zatlary näme hökman etmeli eken. Onunjy hadys kimden? Jabir ibn Abdyllahdan radyýallahu anhu Jabir sahabadan kala. Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we selleme ýekul, Afdalu zikri la ilaha illallah we afdalu duai alhamdulillah. Rawahu Tirmizi we Nesai we Ibn Majete we Ibn Hibban wal Hakim we hassanahu Eş-Şeýh Al-Albani rahimahullah. Sahyh hadys, sahyh diýip höküm eden kim? Hasan hadys Şeýh Al-Albani höküm eden Tirmizide, Nesai, Ibn Majede gelýär. Näme diýýär pygamberimiz? Iň gowy zikir diýýär, la ilaha illallah diýýär. Kimde kim Allah Tagalany ýat edesi gelse diýýär, la ilaha illallany köp gaýtalasyn diýýär. We iň gowy doga, iň gowy öwgem näme? Alhamdulillah diýýär. We on birinji hadys Abdullah ibn Amr ibn al-Asdan gelýär. Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Ma alal ardy ahadun yaqul la ilaha illallah wallahu akbar we la hawla we la kuwwete illa billah illa kuffirat anhu hatayahu walau kanat misle zebedil bahr. Rawahu Ahmed we Tirmizi. Sahyh hadys özem. Näme diýýär? Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu rowaýat eden hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ma alal ardy ahadun ýani ýeriň ýüzünde islendik bir adam diýýär. Ma alal ardy ýeriň ýüzünde ahadun islendik bir adam şu sözleri diýse diýýär. La ilaha illallah. Wallahu akbar we la hawla we la kuwwete illa billah diýse näme? Illa kuffirat anhu hataýahu. Şübhesiz onuň näme? Kuffirat bagyşlanar diýýär. Hä? Anhu hataýahu bar eden günäleri diýýär. Ýagny şu edilen dogalar, zikirler seniň näme? Bar günäleriň näme? Ýuwulmagyna, bagyşlanmagyna sebäp eken. Welew känat misle zebedil bahr, eger bolsa diýýär, onuň günäleri De, deňiziň köpürjikleri ýalak diýýär. Seniň diýen günäleriň deňiziň köpürjikleri ýaly känem bolsa diýýär, şu sözleri diýseň we ygtykad etseň, ynansaň, iman etseň şu sözleriň manylaryna, diýýän zatlaryny etseň, gaýtarýan zatlaryny gaýtsaň näme? Şu aýdylan zikirler, dogalar seniň eden günäleriň barysynyň bagyşlanmaklygyna sebäp bolýar. On ikinji hadysda näme diýýär? An Enes ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem kal Ýahruju minen nari men kale la ilaha illallah we kane fi kalbihi minel haýri ma ýezinu şe'ireten sümme ýahruju minen nari men kale la ilaha illallah we kane fi kalbihi minel haýri ma ýezinu burreten sümme ýahruju minen nari men kale la ilaha illallah we kane fi kalbihi minel haýri ma ýezinu zarraten. Enes ibn Maligiň rowaýat etýän hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Bu hadys Buhary Muslimde diýýär. Ýahruju minen nari men kale la ilaha illallah diýýär. Çykar otdan diýýär. Kim la ilaha illallah diýen bolsa we kalbynda-da diýýär näme? Haýyrdan bir arpa agramynda näme? Bir zat bolan bolsa diýýär. Arpaň agramynda bir haýyr-yhsandan bir zat eden bolsa diýýär. Kalbynda şoň agramy ýalak näme haýyrdan imandan bir zat bolan bolsa diýýär we özem la ilaha illallah diýen bolsa, ýani towhidde ölen bolsa diýýär. Şirk etmedik bolsa diýýär. Towhidiniň daşyndan, ha? Eden amal haýyr işleri arpaň agramy ýalagam bolsa diýýär, dowzahdan çykar diýýär. We ýene diýýär, kimde kim la ilaha illallah diýen bolsa, towhidde ölen bolsa diýýär, şirk etmedik bolsa diýýär we kalbynda-da diýýär, burra, bugdaýyň agramynda-da bir näme edilen bir haýyr-yhsany bolsa diýýär, olam näme hökmany suratda jennete düşer diýýär. Summa yahruju minan nar we ýene bir synp adamlar çykar diýýär, la ilaha illallah diýip iman edip, towhidde ölüp, şirk etmedik bolsa diýýär we kalbynda-da Zerre kadar haýyr-yhsandan bir zat bar bolan bolsa diýýär näme? Olam hökman näme? Dowzahdan çykar diýýär. Ýani kim tawhidde ölüp, ha, şirkden gaýdan bolsa we iň bolmanda näme bir agram agram sanyna giribiljek bir haýyr-yhsan edenem bolsa näme şol adam hökmany suratda näme? Jennete girýär. Dowzahda ömürlik galmaýar. On üçünji hadys näme? Abdullah An Abdullah ibn Amr ibn al-As radıyallahu anhu. Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayru ma kultu ana ve nebiyyun min qabli La ilaha illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Tirmizi'de gelýär. Näme diýýär pygamberimiz? Meniň we menden öňki pygamberleriň näme iň haýyrly eden dogasy zikri şu söz diýýär. Olam näme? La ilaha illallah wahdahu la şerike leh. Lehul mulk we lehul hamd we huwe ala kulli şeyin kadir diýýär. 14-nji hadys Buraýdadan. Näme? Anna Rasul sallallahu aleyhi we selleme semi'a rajulan yekul Allahumma inni es'aluka bi anni eşhedü enneke entallah. La ilaha illa ent, el-ahadus samed, ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Fekale vellezî nefsî biyedihi lekad se'elallaha bismihil a'zam, ellezî izâ du'iye bihi ecâb ve izâ su'ile bihi a'ta. Rawahu Ebu Dawud ve Tirmidhi. Näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ýaňky Buraýdaň rowaýat etýän hadysynda? Semi'a rajulen, ýagny bir adamynyň şeýle doga edenini eşitdi diýýär pygamberimiz. Bunuň dogasyny eşidenden soň şeý diýýär. Ýagny ilki bunuň dogasy näme? Ýaňky adam näme diýýär? Allahumma diýýär, eý Allahym diýýär. Men näme? Men senden soraýan diýýär. Tewessül edip diýýär şu zatlary. Ýagny tewessül rugsat berlen tewessül bar, rugsat berilmedik tewessül. Ýani rugsat berlen tewessülleriň biri näme? Ýani imanyň tewessül edip bilýäň. Eý Allah, men saňa iman etýän, şu imanymy saňa tewessül etýän. Ýa eden haýyr amalyň tewessül edip bilýäň. Bul adamam näme? Imanyny tewessül edip näme diýýär? Es'eluke bi enni eşhedü enneke entallah diýýär. Men näme? Şu imanymy saňa tewessül etýän. Men şaýatlyk berýän, eý Allahym diýýär, ha, enneke entallah. Şübhesiz näme? Hakyky ybadata hakgyl Allah sen diýýär. Senden başga ybadata hakgyl iläh ýok diýýär. La ilaha illa ent, ýeke-täk iläh sen diýýär. Senden başga ybadata hakgyl iläh ýok diýýär. El-Ahad, Es-Samed, sen ýalňyz. Sen ýeke-täk Allah diýýär. El-Ahad, ýeke-täk Allah sen. Es-Samed hem sen. Ýani hemme hajatlary bitirýän sen. Hiç bir hajatyň sen näme? Hiç bir zatda sen ile mätäç bolaňok diýýär. Es-Samed diýmek näme? Hiç kime mätäçlik çekmän we hemme kişiniňem näme oňa mätäç çekýäni As-Samed bolýar. Ýani Allah Tagala hiç bir zada näme mätäçligi ýok. Ýöne hemme zatlar näme mätäçligini Allahdan soraýarlar. We sen diýe lem ýelit dogmadyň diýe. Dogurmadyň diýe. We lem ýulet we sen dogmadyňam diýe. We lem ýekun lehu kufuwan ahad we saňa näme hiç deň taýam bolmady diýe. Bir şeýdip doga etýär. Şonda pygamberimiz näme diýýär? Wellezî nefsî biýedihi. Nebsim elinde bolandan kasam bolsun ýani. Biziň nebislerimiz kimiň elinde? Allahyň elinde. Ýani Allahdan kasam içdigi şo. Wellezî nefsî biýedihi. Nebsim elinde bolandan kasam bolsun diýýär. Laqad sa'alallaha bismihil a'zam. Şu wagt Allahdan diýen hem ismil a'zam bilen doga etdi diýen. Allah Tagalaň bir ady bar, şoňa ismil a'zam diýilýär. Käbir adamlaryna, käbir gullaryna Allah Tagala ol adyny bildirýär. Şol ady bilen doga etseň näme? Göni dilegiň kabul bolýar. Näme şu wagt şul adam diýýär, Allah Tagalaň Ismil Agzamy bilen doga etdi diýýär. Ellezi iza du'iýe bihi ejab. Ýani ol at bilen haçanda doga edilse diýýär, göni Allah Tagala ejabe, jogap berýär diýýär. We iza suile bihi a'ta. We şu Ismi Agzamy bilen Allahdan näme soralsa-da näme gönümel berilýär diýýär. Hı? Hawa Allah diýýärler. Ýani iştiha käbir adam Allah diýýär. Düşündiňmi? Käbir ulamalar El-Latif, El-Wedud diýip ihtilaf etdiler. Düşündiňmi? Hawa Allah. Aýsa. Allah Allah Taalanyň ady. El-Ahad Allah Taalanyň ady. Es-Samed Allah Taalanyň ady. Ýani haýsyny göze tutup biz bilemiz ha. Düşündiňmi? Haýsyny göze tutup biz bilemiz ha. On bäşinji hadys näme? Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma Anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Umirtu en uqatilen nâse hatta yeşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate fe izâ fa'alû zâlike asamû minni dimâ'ahum ve emvâlehum illa bihakkil islam ve hisabuhum alallah ravahul Bukhari ve Muslim diýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Umirtu en uqatilen nas. Buýruldym men diýär adamlara garşy uruş etmeklige. Tä şaýatlyk berýänçäler näme ýeke-täk Allah Tagalaň ybadata hakgallygyna, ondan başga näme ybadat edilýän zatlaryň barysynyň batyllygyna we näme Muhammediň Allaň rasulydygyna we namaz okaýançalar we zekat berýänçäler diýär. Fe iza fa'alu zalika. Kimde kim näme talap edilende şu zatlary ýerine ýetirseler diýär, asamu minni dima'ahum we amwalahum, gorarlar menden ganlaryny we mallaryny diýär. Illa bi hakyl islam, diňe yslamyň hak bolan ýerinde alynar diýär. Ýani zekat yslamyň haky. Birini nahak öldürseň sen hem öldürilmeli bolýaň yslamyň haky. Wa hisabuhum alallah. We näme ýüreklerinden diýdilermi ýa-da ýalandan diýdilermi oň hasabyny hem näme Allah Tagala berer diýär. Şonuň üçin bize bir daşyndan şu zatlaryny görkezdimi, dille la ilahe illallah Muhammeden Resulallah diýdi, namaz okady, zekat berdi. Biz oň bilen musulman bilen gatnaşymyz ýaly gatnaşýarys. Emma ikiýüzlülik edip, munafyklyk edip diýipdir ýa edipdir, ony Alla goýýar. Soň Ubada ibn Samitden 16-njy hadys näme diýýär? Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men şehide en la ilaha illallah wahdahu la şerike leh we enne Muhammeden abduhu we rasuluh we enne Isa abdullahi we rasuluh we kelimatuhu alqaha ila Meryeme we ruhun minh vel cennetu hak wen naru hak adhalahu Allahul cennete ala ma kana minel amel rawahul Buhari we Muslim diýýär. Näme diýýär pygamberimiz? Kim şaýatlyk berse näme, ýeke-täk Allaň ybadaty haklylygyna we oňa hiç bir zadyň näme şärik bolmaýanlygyna we Muhammet pygamberiň onuň guludygyna we rasulydygyna we Isa aleýhissalamyň Allaň guludygyna we rasulydygyna we Merýeme näme taşlan sözüdigine we al we kelimatuhu Alkaha ila Merýeme, sebäbi Merýem enemize näme bol diýip näme buýurýar, şo sözünden hem näme Isa aleýhissalam bolýar. Wa ruhun minh we Allah Tagalaň näme ýaradan ruhudygyna, ýagny ol Allah däl ýa Allaň oglam däl. Beýleki ruhlary ýaradyşy ýalyk Isa-da näme Allah tarapyndan ýaradylan bir mahluk ruh. We jennetiň hakdygyna we dowzahyň hakdygyna näme adhalahullahu jennete ala ma kana minel amal. Näme Allah Tagala ony jennede seret diýýär, nä, jennede salar diýýär, eden amalynyň näme azlygyna seretmesizden. Az amal edenem bolsa diýýär, şu zatlara iman edeni üçin Allah ony näme jennetine salar diýýär. Adhalahullahul jennete ala ma kana minel amel diýýär. 17-nji hadysda näme diýýär? An Tarik ibn Abdullah al-Muharibi radhiyallahu anhu kala ra'aytu Rasul sallallahu aleyhi ve selleme fi suqi zil mejaz ve aleyhi hulletun hamra Ve huve yekul ya eyyuhen nas kulu la ilahe illallah tuflihu. Ve raculun yetba'uhu yermihi bil hicareti kad edma ka'beyhi ve arqubeyhi ve huve yekul ya eyyuhen nas la tuti'uhu fe innehu kezzabun fekultu men hâzâ kalu hâzâ gulâmu beni Abdülmuttalib fekultu men hâzâ ellezî yetba'uhu yermihi bil hicara kalu Hâzâ Abdul-Uzza Ebu Leheb, Ahrajehu Ibn Huzeýmete fi sahihihi. Näme diýýär? Taryk ibn Abdullah al-Muharibi diýen sahaba, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Zilmejaz diýen bazarda gördüm diýýär. Araplaryň belli bir näme meşhur bazarlary bolan Zilmejaz diýilýär, birine Ukaz diýilýär. Şo Zilmejaz diýen bazarda näme pygamberimizi gördüm we aleyhi üstünde-de egninde-de näme bardy diýýär. Hülletun hamra, gyrmyzy don bar diýýär. Hülletun hamra diýdigi näme? Gyrmyzy don bardy diýýär. Näme diýip ýördi diýýär? Eý adamlar, la ilaha illallah diýiň. Ýa eýýuhan-nas, adamlar nämä çagyrýardy? La ilaha illallah diýmeklige. O söze iman etmeklige, tawhide gelip näme? Şirki taşlamaklyklaryna. Näme diýerdi? Ýa eýýuhan-nas, kulu la ilaha illallah tuflihu. Eý adamlar, la ilaha illallah diýiň, iman ediň. Tuflihu, nejat taparsyňyz, jennete düşersiňiz diýip, näme, adamlary çagyryp ýören eken diýýär. Wa rajulun we bir adamam ýetba'uhu yzyna düşüp diýýär, ýermihi bil hijara, oň yzyndan daş zyňyp ýör diýýär. Pygamberimiz adamlary näme Allaň birligine çagyrýar, yzyndan bir adamam ony näme daşlap ýör diýýär. Kad adma ka'beýhi we arkubeýhi diýýär. Näme ýaňkyň daşynyň näme e, sebäbinden diýýär ka'beýhi. Aýaklarynyň yzlary näme, ýeňseleri näme ganapdyr diýýär. We huwa yaqul Olam ýa daşlaýar diýýär, yzyndan hem näme diýýär? Ýa eýýuhannas la tuti'uhu. Eý adamlar, buň diýenini edäýmäň. Fe innehu kezzabun, bu ýalançydyr diýerdi diýýär. Ýani pygamberimiz adamlary Allahyň birligine çagyrýar, ol adam hem näme yzyna düşüp, daşlap, ýalançy diýip ýör diýýär. Ondan bu iki adamynyň beýdip ýörenini görüp näme diýdim diýýär. Fe fekultu men hada? Kim bu? Galu hada gulamu beni Abdul Muttalib. Bu Abdul Muttalibiň ogly diýdiler. Ýani pygamberlik dawasyny etýär. Bir Allaha ybadat etmeli diýýär diýýär diýýär. Fekultu men hada allazi yetba'uhu yermihi bil hijara. Bu buň yzyna düşüp oňa ony daşlap ýören kim diýdim diýýär. Olam näme? Buň hä pylan kakasy Ebu Leheb diýdiler diýýär. Düşündiňizmi? Şoň üçin näme iň ýakyn adamyň saňa duşman bolmaklygy seniň näme etýänleriň ýalňyşlygyna delil däl. Pygamberimize iň näme ýakyn adamlar birinji duşman bolýar. Taýyp, 18-nji hadys näme? Ebu Huraýradan, Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Eksiru min şehadeti en la ilaha illallah qabla en yuhala beynekum ve beyneha ve laqqinu mevtakum. Näme Hasan hadys? Ebu Ya'lada ve İbn Adide gelen. Näme diýär pygamberimiz? La ilaha illallah sözüni näme kän diýiň diýär. Eksiru kän diýiň min şehadeti en la ilaha illallah. Şu sözüni kän diýiň diýär. Kän şaýatlyk beriň, kän pikirleniň, amal ediň diýär. Qabla an yuhala beýnekum we beýneha. Näme aýrylmazyňyzdan öň diýýär, şu söz bilen, şu sözden diýýär. Şu sözden aýrylyşmazyňyzdan öň diýýär. Wa laqqinu mawtakum we näme hatda öljek bolýan adamlaryňyza-da laqqinu diýdiriň şu sözi diýip. Şonuň üçin jan berjek bolýan adama-da näme ýatlatmaly. Şu sözi diýdirmeli. Çünki kim ölmezinden öňem näme şu sözi diýse, inşallah jenneti. 19-njy hadysda näme diýýär pygamberimiz? Bulam Ebu Huraýradan gelýär. Men halafa minkum faqala fi halifihi billati wal uzza falyaqul la ilaha illa Allah wa men qala li sahibihi ta'ala uqamirka falyatasaddaq. Rawahul Buhari we Muslim. Kimde kim näme And içse diýýär. Men halafa minkum. Kimde kim biri and içse diýýär, ýa kasam içse diýýär. Özem kasamynda näme Lätden, Üzzäden kasam bolsa diýýär. Lät, Üzza näme araplaryň öň çokunan butlary. Edil şuňňalagam şu wagtky döwürem näme, ýa metjit kessin, ýa Kuran kessin diýip, näme Alladan başga zatdan kasam içse diýýär, näme Felyekul la ilaha illallah, göni yzyndan la ilaha illallah diýsin diýýär. Seň o eden zadyň şirk diýýär. Emma la ilaha illallah diýseň näme, şo günäňi näme etýär? Pozýar. Diýseň la ýaňky näme Allahdan başga zatdan kasam içmeklik näme? Kiçi şirk. Şoň üçin la ilaha illallah diý diýýär. O eden günäňi bozar diýýär. We men kale li sahibi we kimde kim dostuna näme taal uqamiruka gel kymar oýnaly diýse. Kymar diýmeklik näme? Kart, şeşe, peş, şuňalak zatlar. Gel kart oýnaly, şeşepeş oýnaly. Näme şeý diýse diýä, näme onuň sen oňa talap etýän zadyň günä diýä. Fel ýetasaddaq diýä, yzyndan näme sadaka bersin diýä. Şu eden sadakaň näme ýaňka e, etmekligi teklip eden näme günäňi ýuwar diýä. Şu hadysdan ulamalar näme diýä? Kimde kim günäni hakyky etjek diýip kalbyna düwse, etmese-de günä ýazylýar. Düşündiňmi? Aslynda bir hadys bar, biri näme? Bir günäni etjek diýip pikirine getirse, etmese ýazylmaz diýýär. O näme? Ýüregiňe düwme, näme pikir etýär. Düşündiňmi? Onda günä ýazylanak. Kelläňe gelip gitýär, niýetiňde etmek ýok. Emma biri ýüregine düwse etjek diýip, etmese-de şo günä näme? Günä diýip ýazylýar. Şoň üçin näme yzyndan sadaka etsin diýýär. Ýigriminji hadys näme? Bulam Ebu Huraýradan, Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men kala la ilaha illallah nefa'athu yawman min dahrihi yusibuhu qabla zalika ma asabahu. Rawahul Bazzar wal Beyhaqi fi şu'ab. Ve sahhahahu Şeyh el-Albani. Şeyh el-Albani rahimehullah sahih diýip höküm eden Beyhaqi Bazzarda gelen. Şu'ab diýdigi Şu'abul Iman kitaby Beyhaqi. Ýaman gowy kitap. Näme diýýär Pygamberimiz sallallahu Kimde kim la ilaha illallah diýse, näme nefaathu peýda berer oňa diýýär, ýewmen min dehrihi, ömründe bir günem bolsa diýýär, many suratda näme? Günlerde bir gün oňa hökman bu la ilaha illallah peýdasy deger diýýär. Yusibuhu qabla zalika ma asaba. Näme näme zatlar yusibuhu qabla zalika ma asaba. Günä zat edenem bolsa diýýär. Ýani la ilaha illallah näme? Şirkden aşakda edilen günäleriň hemmesiniň näme ýuwulmaklygyna sebäp bolýar. Biri la ilaha illallah diýip arassa towhide gelse, Allany birlese, şirkden sap bolsa, ondan bärde ejizläp näme günäler edenem bolsa diýýär näme? La ilaha illallah şoňa peýdasy deger diýýär. Onuň dowzahda näme ömürlik näme galdyrmaz diýýär. Iru-giç sen näme jennete girmekligiňe sebäp bolar diýýär. Wallahu taala a'la we a'lam.